Türkmen okuwçylar özleriniň Anabay adyndaki robotny ýatyarlar. Ine şu wagt ilkinji ädimi elbetde 3D bilen. Berde esas maksat birinji nowatda öwrenmek. Şonu 3D'de bir kelle ýasamak nähili. Bu ýerde birinji maksat alaba emeýletmek gerek ýok, hatda itemeýletmek gerek ýok. Kelleni dizayn edip ondan sonra 3D'de çıkarıp görmek esas maksat. Şoldy we ene gysgaç başardyk. Elbetde muny hasam Orhan kelle edip, alabaýyn kelle edip, soňra bolsa ene kepleýän, ýüreýän alaba ýasamak maksat. Bu taslama makul hyzmat terjime merkezi sponsor bolýar. Ine İsmail Yusuf Yunus'un. İsmail'a esasa onun programmasyny ýazýar. Yusuf şonu dizayn etýär. Yunus olsa onu kömek etýär. Makul hyzmat terjime merkezi olsa da sponsor bolýar. Şeýlelikde bilelikde bir robot ýasamak. Bu robotyň ady hem beleşmeýär Arabaý. Ýani bu birinji ädim entek öwrenýär. Näme gerek hemmesini ýeke-ýeke öwrenip, ene şeýle robot ýasap size görkezmek ýetmedi. Ene mesal şu men birinji edip ene 3D printer görýän. Şu 3D printerde çykarmam gördük. Ene görşüňizde köp adam görmedigim bolupdylar, hem görersiňiz 3D'de şeýle print edilýär. Ondan sonra bolsa bu ýerde köp işler bar. Bizim ädim edip bolsa öwrenir we size başardığımızdan kepleýän, ýüreýän Alabay robotyny büdürlärs.